Dostlarymyz, doganlarymyz hemmäňizi hürmet bilen salamlaýaryn. Şeýle bir üýtgeşik bir günde köne bir türkmenden eşiden bir Magtymgulynyň pendi bile başlaýyn. Alma alma ýaman sözi ýadyňa, Alma alma ýaman sözi ýadyňa, Tiken bolup dürtüp geçer donuňdan. Her ýaman söz jana ýylan dişidir, Sokan zähri asan çykmaz teniňden. Uly bir pent. Asan çykmaz teniňden diýýär. Teniňden diýmeýär. On sekizinji asyryň soň ýyllarynda bir hazan gijesi biziň Magtymgulymyzyň gyzgyn öýüne girip, ýanyp duran çyrasyny äkitdiler. Äkidip barýarkalar, Magtymguly bize şeýle diýipdir, Eý, Magtymguly, daň atdy, jahan agardy, indi sen nura gowuşdyň. Bir pohly düýbi çüýrük çyraga hajat ýok diýipdir. Ynha şu gün şu Magtymgulynyň nury, şoň haýbaty bizleri şa ýygnap getirdi. Dürli ýerlerden geldik. Biz şu nuruň ýalkymynyň aşagynda uly pirimiziň dogum gününi gutlap otyrys. Magtymgulymyzyň dogum güni baryňyza gutly bolsun! Magtymgulymyzyň dogum güni bütin türkmenlere, şonluk bilen Orta Aziýa halklaryna mübarek bolsun! Magtymguly türkmeniň guwanjy, Orta Aziýanyň begenjidir. Onuň jemalynyň, jelalynyň, kemalynyň ýalkymy türkmenleriň we Orta Aziýa halklarynyň adyndan kem bolmasyn. Bu şeýlelikde, uly bir günde bizi söz bile söhbete çagyran Türkmen kültür ojagynyň işgärleriniň hemmesine taryplasyn. Hiç haýsyňyz janyňyza gorky, gaýgy girmesin, aman hemişe içiňizde ýoldaş bolsun. Gelen aşa gelmez, gelen aşa gelmez. Turşutma ýüzüňi. Bir döwüm nana muhtaç däldir. Söze mihan. Ýaňky gürrüňiň başynda köne bir türkmen diýdim-de başladym-da. Bu köne bir türkmen meň öz ýaşaýşymda okan erkesi boldy. 1960 ýyl başlanan Türkiýede okyp barýarkam, ýaz aýy oba gitdim. Şonda kakamyň tükäninde bir ýaşuly bilen tanyş boldum. Salowmaleýkim ýaşuly aga diýdim. Onda diýdi, maňa ýaşuly diýme diýdi. Ýaşuly diýsem diýdi, köne öýgi diýdi, ýaşuly garrypdy diýipdir. Men diýdi, köne diýdi. Ene türkmen halky ýaly diýdi, ýyl geçdikçe diýdi, meň baham artýar diýdi, ýyl geçdikçe diýdi, tejribäm köpelýär diýdi. Şu adamyň ady Artyk Gylyç. Artyk Gylyjyň okybaz ýazmasy ýok. Emma şu adam eşide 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 Magtymgulynyň bütin diwanyny öwrenipdir. Oň bir gün maňa aýtdy, Ýakup jan diýdi, bäri gel diýdi, men saňa Magtymgulydan gürrüň berjek diýdi. Bolýa Hajy aga diýdim. Magtymgulynyň bütin dassanyny maňa aýtdy. Magtymguly kim, Magtymguly näçe diýdi. Ýöne diýdi, indi diýdi, wagt geldi diýdi, men saňa Magtymgulydan bäş pendi aýtjak diýdi. Şu bäş pendi diýdi, bäş wagt namaz ýanak diýdi, ýüregiňe düw diýdi. Bolýa Hajy aga diýdim, aýt onda. Ilk pendi Magtymgulynyň diýdi. Magrur bolup gezme ömrüň gününe, Sabyrlarsyn bir gün hazan ýeli. Ýakup Jangiri owadanlyk bir gyzlardan geçýändir diýdi. Görnüşde oglanlardan diýdi, baýlar bilen jübüti deşik alýandyr diýdi, patyşalar bilen burnundan tutup diýip aşak inderýändir diýdi. Gurury diýdi, tekepbirligi diýdi, menligi ýüregiň böwründe diýdi, ýagşylar diýdi. Göýä meni üýtgeşik zat diýdi. Ikinji pendi diýdi. Magtymguly iş diýdi. Janymdan umyt üzüp, heýranda sanym. Ýyldyzdan ýol ýasap, Aýa gowuşdym. Aýrylyp nalada galdym gurbatda. Çeşmeden suw istäp, çaýa gowuşdym. Ýakup jan diýdi, Umydyň bolsun diýdi. Sabryň bolsun diýdi, töwekgelli bol diýdi. Gör diýip pir näme diýdi. Şu jüre diýdi, umytsyz bolup oturan mahal diýdi, türkmeniň tüýregi öýünden ýalkym geldi diýdi, umyt bilen ýetişdi diýdi. We men bu üýtgeşik zat. Üçünjisi näme? Üçünjisi Magtymguly heýran her ýana bakar. Bi ne gudrat işdir, suwdan ot çykar. Ýagşy oguldan rahmet aryg akar, Länet geldi ogul dogdy dogmady. Men şonda arygyny düşünmedim. Hajy aga aryg näme diýip, Wah Ýakup jan diýdi, ary näme ýygnar diýdi, bal, bal, bal diýdi. Ýagşy oguldan diýdi, bal akar diýdi. Eneň bile ataň diýdi, patasyny al diýdi. Eneň bile ataň diýdi, sylagyny unutma diýdi. Eneň bile ataň hemişe diýdi, ýadyňda tut diýdi. Eneň süýdüni diýdi, halal et diýdi. Tutan guluň diýdi, kümüş bolar diýdi. Dördünjisi diýdi. Alma alma ýaman sözi ýadyňa, Alma alma ýaman sözi ýadyňa, Tiken bolup dürtüp geçer donuňdan diýdi. Ýakup jan diýdi, Bahyl bolma diýdi. Ýamanlyk etme diýdi. Ýaman söz etme. Ýamanlyk etseň diýdi, pir aýboty diýdi, özüňe öwrülip geler diýdi, ýadyňdan çykarma şuny diýdi. Bäşinji pent diýdi, bu uly pent diýdi. Dünýä geçiren penti diýdi. Wah diýdi şu türkmenimiz-de şu pentden diýdi öwrenýän bolsa zat diýdi. Gatyr bolsa geç ganyndan, gatyr bolsa geç ganyndan bir garyp myman ýigide diýdi. Şuny ýanak diýdi, gatyryň gürrüňi diýdi, Isa pygamberde-de bar şu diýdi. Isa pygamber diýdi, çat-çat çüýläp tupar gatyrlar diýdi. Isa pygamber öwrülýärkä diýdi, Taňrym diýýär diýdi. Taňrym, şu gatyryň günäsinden geç, bir edip oturan işlerini bilmeýär diýdi. Ýüregiň giň bolsun diýdi. Bagşyşyň köp bolsun diýdi. Geç diýdi. Utan diýdi. Sen bolarsyň diýdi. Ynha doganlarym, bulaň hemmesi biziň pirimiziň gürrüňleri. Üýtgeşik-üýtgeşik pikirler. Ýaňy men şu mahal häzir Aramyzy gezip gören mahalymda begenjimden Gözüm garyndaşdy. Her kim ştat gelipdir. Aý indi hemmämiz gyzlar owadan-owadan egin-başa bilen hemmemiz erkekler biziň şaýlanyp gelipdir. Biz-de şaýlanyp geldik. Näme şu bir-birimizi görjek, birimiz birimizi bile boljak bolduk. Meniň türkmen säherden gelen türkmen doganlarymyň Gaty gaýrat edişip, zat edişip şu işleri zatlary hemme zady düzedişip görýär. Şu taýy bir Türkmenistanyň bir bölegi bolupdyr. Ýagny hemmämiz türkmen çekip bilýämiz, kepleň özi maňa dämi şeýle awaz gelýär. Beýik bir galyň, inçe, ýogyn, uzyn, pökgi, gysgarak. Birinjiňiz kän zejir çekdiňiz, kän maşakgatlar gördüňiz, ýaş wagtyňyzda öýüňizden iliňi depip çykdyňyz, gül ýaly işiňizi äpberip gaýtdyňyz. Aýralyk oduna ýanyp bişenler, zalymlar zulmundan dolup-daşanlar, ülkeden aýrylyp ýalňyz düşenler ülkesinde il gadyryny köp biler. Il gadyryny köp biljek bolsak, Biz taýda il işi, bir-birimiziň gadyryny bileýlik. Bir-birimize hormat edeýlik. Bir-birimizden intizarymyz bolmasyn. Intizaryň bolsa, islegiň bolsa, oň garşylygynda fiziki, maddy bolýar. Biz bir-birimize umyt bilen ýaşaýlyň. Biz bir-birimizden şeýle muhabbet bilen ýaşaýlyň. Hiç bir gürrüň, şu jemagat. Käbiriniň aýdýan ýa-da türkmençede söz adamlary bir garyşdyrýar diýýär. Magtymguly gutgawy gürrüňde Magtymguly. Magtymguly aýdar sözüm gysga, şerri köp, bilmeýäne hiç, bilene nyrhy köp, Ýer-ýerden, är-ärden parhy köp. Bu bir muşkildir. Sözleşeňde deň bolar. Sözleşeýliň. Sözleşdiňmi, işde-hä ýok diý, pirim-ä ýok diý. Men-ä pirime-de ýok işde. Sözleşeňde deň bolýar diýýär. Her bir gynsan, her bir müşgil mukaleme bolsa, sözleşse, communicate edilse çözüler. Ýene-de aýdýar-da kädesinde biriniň söhbetinden-de, Söhbet edip söz düzesini bilmeýän aňla bilmez mejlis nedir, saz nedir diýip. Magtymguly ýigitlik bir ýaz görner, Jany saga söz mydam saz görner. Ýagşy günler şu Magtymguly ýaly Ýüz berse-de az görner, Ýaman günler az-da bolsa ötmez hiç. Häý, Magtymgulydan aýtjak bolsam kän aýdylsa bolmar ýa-da ýene aýtjak bolýanym bizleriň hiç biri-birimizden parhymyz ýok. Hiç kim şu taýda biri-birini biri-birine Magtymguly gowy bir gürrüň aýdýar şu taýda. Magtymguly aýdar, tiken ýok, gül hem ýok. Bir ýigit goja padyşa gul hem ýok. Şu jahanda baý-a ýok, ýoksul o-da ýok. Barymyş gara ýer siýrik söwdi alar diýip. Bizlerimiz dostlarymyzy, bir-birimize doganlygymyzy bile bolubilmejek bolsak, başga hiç zada ýetip bilmeris. Şu taýda bir-birimizi tanymaly. Bizlerimiz köpemiz entidik. 30 ýyldan bäri maşakgatyň içinde geçip ýörüs. Ejelerimiziň, aziz ejelerimiziň, kakalarymyzyň ýasynda bile bolubilmedik. Gül ýaly daýzalarymyzyň, ejekelerimiziň, agalarymyzyň saýmanda oturyp bilmedik. Çykanlarymyzyň, ýegenlerimiziň toýuny görübilmedik. Kiçijek oglanjygyň sünnetiniň mübärek bolmagyny diýmedik. Indi näme? Indi näme diýdi? Bu garybyň-da dermany barmy? Bar. Sözleşende deň bolýar. Sözleşeli. Birek-biregimizi hürmet edeli. Ýalňyşymyz bolsa bas geçeliň. Ondan çykyp aýtjak bolýanym, gürrüňimiz azraga degdi, beýleki ýoldaşlarymyz gürrüň bar indi. Meniň haýyştym şi, öýkelemäliň, öýke gahardyr. Ynjymaýlyň bir-birimizden, ynjymaz sen ynjysaň menden, meň ýaramy saňa öteni belli bolar. Ynjymaýlyň bir-birimizden, ynjymaýlyň şi. Gurbat badyna sabrylmaýlyň, Gök duran dostluk bagyny goparmaýlyň, Sabryňyza taňryýalkasyn.